Assalamu alaykum hormatly iýleşler. Ýene bir ýer assalamu alaykum. Biz ýangy efir gutarduk. Ýene başga bir efir açýar. Şu gün bizim kanalymyzdan ine Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Düýje gatnaşýar. Muhammed aga hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Selamun aleyküm, ve aleyküm selam, selam burada, selam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, ine şu gün bizim çykyşymyzyň temasy Türkmenistanyna Gurbanlyk bayramy eýýän Gurban Berdimuhamedowy ýeňdi. Ine şu arada gepleşip geçerer we mundan başga da mahkumlyk Pragyň ýa-ni geçirilýän, Eýranda geçirilýän bayramlar boýunça da gurulýar. Muhammed aga, gelim tema başlaýyn. Siz sizin habaryňyz bar ine Azatlyk radiosyna bilinip geçirildi. Türkmenistanyna hinginlikleri aýryjak aýryp Türkmenistanyna Moğollara ýa-ni goýunlary öldürmek bolanok, damagyny çalmak bolanok diýip ýa-ni Gurbanyň görkezmesi bar. Ne şu zatlar size näme ýatladyýar? Şu zatlar näme bolýar bolýar? Şu zatlar şu ýaly görkezmeler näme bolýar bolýar Türkmenistanda? Şunu bir düşündirip berseňiz, bir siýasat çykdyny. Salam vatandaşlar, yine bir gedek. Murada gözde şu zatlaryň hemmesi bir halk ayağa galdy. Inni halk durana. Yani orada aýdy biz çağırış etdik. Mescitlere varın, her hepde mescitlere varın, orada aydyna mescide barın dedik. Adamlar dökülli şota. Hukumet her nähilli şolun öňüne aljak bolly oňarmady. Mekteplere çellin, mugollamlara çellin, mollalara çellin ýygnap şolary nemetdi 7 arkasyny, 3 arkasyny barlap mescide getirjek bolly. Tam otada video kameralar koyup başladı. Koğuşlarını uğurladılar adam, baryan adamdan şu tak barmaryana. Yöne adamla bardılar. Inni hükümet halkın hareketinden korkup başladı. Inni hükümet pozisyonunda korunmak pozisyonunda oldu. Şol çiğne işlenlik bir adamla hareket edip bilecek yerinden korkuyor. Şol çiğne biz çağırış etýäk ýene de Türkmenistanlar gurbanlyk bir milli hem däwri hem dini de parzymyz şonu ýerine ýetirmek üçin mescitlere barýarlar Gurban aýdyna. Şu mescide näçe köp barsa hökümet şondan gorkýar. Şol üçin biz çağırış etýäk mescitlere barın, aýt namazyna barın diýip. Hökümet inni biredek biz mescitlerde gadawançylyk girse de onu Dwaresin häkimlikleň ýanyndaky teýilgarlaryna barın diýip çağırış etýär. Näçe halk şu tarih bary bersele, hökümet şonça gorkýar, hökümet aljyraýar. Ondan soň bir hereketin düýbüni tutmaga da her kim şunu orada birden etjek bolsa, nerdaçylygyny belli etjek bolsa halkyň köp ýerini şonu aýdyp halky ýygyna çekip bilýär. Sebäbi en gowy habar şu Türkmenistanlara bilýärmi näme? Berdimuhamed Haramdağdan tohmy Türkmenistandan kaçıp gitti habary. Her kim şonu birinci bolup eşjek bolýar. Şonu toy bayramçylyk etjek bolýar. Şoňa muhtaç, şoňa garaşyp otyrlar. Şun ýanak ýagdaýda odan islenlik halkyň ýygnanyp bilýän ýeri Berdimuhamedlere ul howp beredip bilýär. Şol üçin bular gorkup şu zatlar edip otyrlar burada. Dogry. Ine Berdimuhamedow adamlar üçte gatorkýan Muhammed aga. Ine gurbanlyk adamlar üçte bir täze çağışlar etdikden ine gurbanlyk bayramdan gorkýar. Gorkýandan bildirip bar Putin'den kömek sorýar. Ne bize habarlar geldi Türkmenistan'dan Rusya esasy barmagynyň maksady şo ýerde Putin'den duşup, ýa-ni şoň wekilinden duşup kömek sorýar. Meni halk öldürjek bolýar. Sen maňa berin wezipeň saklap bilemok, halk galjak bolýar. Maňa bir spesnaz ugrutdy. Bir 3 tane samolyot ugrady Putin ýörüýte Gurbanlyk bayramyna. Şonu Türkmen eşigine geyip, ýa-ni şunu goramaly, halk galaýmasyn. Gurbanyň eýýän utuldy. Halk muny alýar. Häzir hökümet işgärler şunu arest etjek bolýar. Şondan gorkýar. Inni Gurbanyň esas maksady öýdüp ýa-ni şol turbulentность ýa-da şonu geçirmeli.
Putin'e dayanıp, ona dayanıp, öňüne dayanıp gelýär. Soň kartasy unup başlady Putin. 2-3 tane samolyot spesna Türkmenistan üçin mümkin başlanyç üçin köp türem bolýan, Türkmen halky üçin köp zatlar. Türkmen halkynyň içinde 35 000 tane esker bar. Eskerlerin içinde özüne göwün etýän, özüne adalatlyk etýän, öz watan üçin jan berjek adamlar bar. Olar görürler ortaň gelenini. Olar bilerler. Bu haramzada watana satmaga aňyrda dursun. Öz halkyny öldürmek üçin ortaň pesnany ýetirýär diýip öz gözleri bilen görürler. Ne şoň üçin men ýene bir gada aýdýan, şu alyp barýan ýol tupik. Eýýän gurbanlykdan utully. Gidip Putin'in aýagyna ýykylyp kömek sorýar. Diňe gurbanlyk bayramy entek bayram gelmäke şunu ýendi. Şurýaly bir gorkak nälaja deýin, ýallyk, watana hiç çağını satyp ýok. Serdary satýar. Baran ýerine. Serdara söýýär baran ýerine. Öz oğluna, bolmasa öz oğlu oturda gürleşä aýtyn, iki bolup diktator bolup, ýani bir wezipäni işçilik bolan paýlaşyp ýörüň Türkmenistanda. Ine şu ýaly Muhammed ağa ýene bir iqtisadi ýagdaý geldi. Türkmenistan iqtisadi ýagdaý ine TikTok'da da ýazýarlar. Türkmenistan baý, pul köp, hemen gülýär. Türkmenistan bergide. Türkmenistan baran ýerine, ýani hökümet gurbanlyk hökümeti berýär, baran ýerine kredit tapyp. Bizde pul ýok. Keypini kriptovalyuta bilen maýnyňy açanok. Bir yerden investisiýa görülýär. Investisiýa ýok. Diktator döwlede investisiýa gelmeýär. Diňe banditler pul berýär. Banditlaryň pul berse ýerini alyp gidýär. Ýa-da sen talak gidýär. Başga pul ýok. Ine şu adam Gurbanly Berdimuhammedow öz arkadaş şäherini gurmak üçin Hytaýdan 2-3 gözek karz aldy. Singapurdan 2-3 gözek karz aldy. Malaýzya'dan karz aldy. Dubay'dan karz aldy. Katar'dan karz aldy. Ortadan karz aldy. Türk'den karz aldy. 2 gözek, 3 gözek aýlym çykdy. Indi hökümetini ýerýär hemmere. Bir ýerde karz bolsa maňa jaň edin, men gün barýan, özüm baryp alyp gaýýan. Ya oğluna hiç kim kardan vermiyor. Oğlu kartinka. Diňe özü gidip karz alaýmy. Kazany varıp oğluna derek oğlunun awraýyny döküp Putin'den ýa kömek sorak gaýýar. Şu ýaly uğursyz, baýdaksyz, ideýasyz, milli lider. Milli lider bolsaň sen ideýaň bolmaly, sen milli ideýaň bolmaly, milli liderlik etmelisin. Sen halk taýlamady, öz-özüňe at takdyň. Öz-özüňe lakam goýup maskara bolup ýörüň bütün dünýäde. Sen ideýaňam ýok, siýasatyňam ýok, siýasy programaňa meýnaňam ýok. Sen näme Türkmenistan çykarjak? Türkmen halkyna kömek etmeli, oğullarda, etraplarda ýollar urmaly, ýani logistikany düzeltmeli, howuzlar, zeýkeşler, kanallary artdyrmaly, ekiş meýdanlary köpeltmeli. Bu bolsa arkadaş şäher. Bar penmerde öwünüp, ýani näme edip, öz awraýyny galdyryp ber. Şu wagtda Belarusiýada studentler kösünüp ber. Müňläp tutup, ýani otyrlar. Rossiýada türkmenleri, ýani Belgradda ketip, o ýerden uruşa ketip durlar. Türkiýede kösünüp ber, bir topar bez dokument. Onu ünsün berenok. Muň diýenler näme? Maňa türkmen halk gerek geldi. Onsoň men ine türkmen halkyna ýüzýän. Bu kimin lideri? Sizin liderliğiniz mi? Sizi itten ok. Halk hökmüne itten ok. Bu näme sizin lideriniz bolýar? Bu näme sizin arkadaňyz bolýar? Men türkmen halkyny islämok, ölsün diýip aýdýar. Ýanyňky egneşler biz aýdýar. Şurýaly binamyz, şurýaly wyjdanly adam göremdok diýär. Milli lider. Ine şu ýagdaýa näme diýjek Muhammed ağa? Şu gelýän maglumatlar. Häzir Murada gende şu bankroda düşdi häzir. Bira neftin bahasam aşağı gaçdy häzir. Bir hiç ýaňa şu wagtda satyp bilenek. Ol top diýip Owganistanyň üstünden geçirecekdi. Ona minni şu goýan turbolaryny hem iýne alyp berdi diýär. Şol üçin o proýektem gutordy. Ol hiç de
Tembolya, Pakistan bilen Indiýa arasynda da dawa türdüni o projekt ömürlük gutordyny Türkmenistan üçin. Türkmenistan şu an hakykatdan pul gözleýär sebäbi hiç yerden şuna girdici yok. Şol üçin hem aýlyklarına merpenak şu an indiň etýän karamdadaçylygy näme? Şu hökümetin içindäki işläp pul gazalarla var. O edarada bileda şolar tutup şolun elinden pullaryny alyp ýör. Ayda şowda bilmeýän bir edaran başlygyny tutýar, ýene bir ýerinkin, ýene bir şolardan pul ýygnap ýaşaýdyr. Şol üçin bu hökümetin gutordygy. Inni ştada bir zadyň üstüne ol gurrun etmeli zat. Murada gözde hemme neft gazy bar ýurtlarda neftden gazdan gelýän pullary ýörüýte şotlarda saklaýarlar. Onu budjete goşmaýarlar. Şu wagtdan neme gör Ýewropa döwletlerine meselen şotada pul hemme bir ýaňa ýygnalýar. Özüm online görnüpdi. 38 trilyon dolardan geçti şolan. Şolan Türkmenistan'a çıkanına pul neme neft tapılarına o taada şu neft tapılı. Yöne şolan hem ettiler şunu elle girmediler de geldiler şunu görüyte budjete sallılar gelecek için kapitallajeni edip. Ondan neçe tane spesyalistlere de ruhsat verdiler. Şu pulları dünyanın yüzündeki aksiyaları gerek yerlerde kapitallajeni edip son peydasından ondan yurdun östürüşüne de haylanıp başladılar. Şu atlam Katar'da da şeyler. Katar hem Türkmenistan'dan hem küçük devlet. Bir trilyon 400 milyon dolar 400 milyar dolar Amerikan iktisadiyetine kapitallajeni etýär. Nerden etýär şonu? Şol ýygnanan pullan kasabını etýär. Şondan gelýän peýda da öz halkyna paýlaýar. Öz halkynyň ösüşine aýrlanýar. Bu karamdady boldy. Neçe ýyllap Türkmenistanyň gazyny satyp bankrotda gelipdi. Tapawut işi. Şol üçin hem biziň halkymyz şundan kasabat doramaly. 32 ýyllap neftin gazyň pul nire gitti. Şonu hasabet berin. Näme üçin şo pullary biz göremde? Biziň geleceğimiz için näme üçin şol haýyrlanmady? Nirede şo pullar diýip hasabet doramaly wagty geldi. Halk şonu soramaly bu karamdadalarda. Dogry. Murada men ýardymdan çykmaka bir mesele geýip geçýär. Şu an aýdyn şonu ýerliklim kadiýanna. Aýdym. Gönde Murada ýa-ni şol Kaşpirovski diýen oglanymyz öň aktivist inni biraz şu bulaşdyryp ýör. Menem şoňa ýaman gaharly. Şu wagtlap iki tane biziň aktivistimiz türmede deportasiýa howpy bar. Bir gelip bir towar provokasiýon hereketleri edip ýör. Bir gelip gaýtam onu näme üçin akitmediler, onu günäniň üstüne ýüklejek bolup gaýtam halky bulaşdyrýar. Şeýtler we maraşlaryň akitmegine şert töretýär. Hökümet haçan şolar alyp gidip bilýär Türkmenistan. Haçanam biz hemmemiz bilelikde şonu gollap bilmedik. Haçanam bir-birimiz bilen urşup geçdik. Bir-birimize töwük geçdik. Kimin näme dawasy bolsa Türkmenistana barandan soň şu haramzadany ýykyň boldan soň dawa ediberin. Häzir biziň borjumyz nämeden ibarat? Aktivistlerimiz gollamakdyr. Şu Taparmurat, şu Kaşpirovski'den gollamaklyk biziň borjumyz. Ýöne beýle haramzadaçylyk edilmeli häzir. Häzir bu ogurrumlikde şu adaçylyň akidelleriň sebäbi näme? Hökümet oňardy bizi bir-biri bilen töwüşdirmän. Men koordinasyon nisabetiň başlygy hökmünde her näetdim şu adamlary oňuşdurjak bol. Şu atlam öňe çykanly kimle? Şu at şu hareketler güze çykany hökümetiň gorkup duran nämeden? DBT hareketi şu aktivisti, täze aktivistlerin öňe çykanman. Öňküle bilen ola oňuşdylar. Öňkü opozisiýa, öňkü pravozashitni bilen döwlet oňuşup bir-birini laýyklykda işläp bir-birine diýan ýetirmädim, maňa diýan bolmasa bolýar, ola da maňa diýan bolmasa bolýar diýip şeýtdirip halkyň hereketiniň hem öňüne geçip geldiler. Hem diktator edeletdiligini etdi.
Yöne soňky döwürde, soňky 5-6 ýylyň içinde täze adamlar geldi. Şula gün bererek inne hökümete. Şula inne halky gallyrdy. Şula inne halk näme etmeliligini aýtdylar. Halky kanuny ýol bilen öz hak hukuklaryny beýan etmeklerini, talap etmeklerini moda saldylar. Dile saldylar. Adamlaryň ýüreginden gorkusyny aýyrdylar. Ýekedäligini bildirdiler. Hükümet nähildi şular talap. Şulan hemmesinin betbahtçılığı hükümetliligini halka subut ettiler. Şu oğlanla giyce ünnide oturup günne saatlap ekranına oturup halkı aýtdylar, hakkın goramal seni. Yurdun içindeki bir düzgünçülüğü, bir kanunçuluğu beyan ettiler. Önka pozisyonerle hiç zat edena. Hiç vaktim ekrana çıkıp gurrun vereni yok. Dine azatlık pul verdi, ke vakt şonda çıkış ettiler. Başka edem dağıtları yok. Başka bir aydasın şöyle ben ekrana gelip şey ettim deysen. Hani Hacı'yı aýtdyn, ben televizyonda çıkış ettim falan. Yalan sözlüye istal edene. Orazaf aýtdyn men falan ettim deyip. Vatanly partiyeti var. Hacı bilen men Vatanly partiyeti. Bir gedek eşdin mi Vatan partiye bir yerde bir yerine hat yazıptır ya falan edipdir ya falan. Dine özlerini goramak üçin özleri pul oğurlak geldiler. Bana zat demesen menem zat diyecekke yöne bana zat diyecek olduğum partiyam vardır. Şoň adının eylek beylek hat yazmak için partiyanın registrasiýa edip taklak koydur. Halk için istat eden aklı. Respublikan partiye tam şeyle. Şunun hiç kaydı istat eden aklı. Hemmeti o zaman şu halkın täze öňe çıkan adamlara päfilçilik öğretip başladılar. Dine Hanamov arasında biraz nemetçek kolya, kollacak kolya yön, o da şolan bulyanlarından çıkıp bilen akşun içerli. Hanamov kol kollap bilye şu bizim oğlollamı dey. İkisinin kol kollap bilye. Sebebi ön Türkiye'de pasol bolan. Tanışları var, bilişleri var. Ağlar dengrap kat yazmalı şolara. Uğrada ben bir namusla şolara dey. Edibilye şonu Hanamov. ABS'de çıkış etti men kov yerine kov diye. Yöne o mümkünçülüğü kem köp. Etmeli şonu. İnni Kaşburovski ne için şu neçelin gelip dine devete nemedi o. Devete aktif şu atlım hem yerde hat yazmak falan etmek yekete registreri bunu bir divijeniye devete. Hem yerekte haturat ya hem mesela ba. Yok bol zayıftırlar. Annem için iklima filan nemek halmırat kesin çıkarmadılar. Sesini çıkarmadılar şöyle 2 tane aktivist. Bizim Halmurat bilen ben kendi çıkış ettim bilelikte. Bizim arzumuz şu değil. Täze adamla ekrana gelsin çıkış ettin. Halk aktif olsun. Minni çıktılar inni ol karandağdaçılık edip şolar kollanak. Ne için? Ne için şolan hakkında istat diyenak? Ne için gellikleri çıkış edip şolar kollanak? Iklima falan onu bütün Türkmeni yakmalı, otlamalı oldu. O öne çıkanı o başka niyet bilen çıkış ediyordu. Yöne Halmurat, men siyasi, men halkın önüne çıkan adamı, men ön parlamentte deputat bollum. İnni aktivistler alıp gidecek bol otika sesini çıkarını. Annem için şol hakkında istadaydan akla, dine devlete ait yerle ya başka adamlar bulaştırıcı. Şuları kollap, eylek böyle algat böyle miting geçirip, Zoom protest geçirip, gece ünlü ekranı aydıp otururlar karşına oradan çıkış etmeli. Neyme sebeptir? Sebebi birdat Murad ağa. Sebebi şulan eydinle Hacı filan Orazov'tu. Hacı Orazov Türkmen devleti bilen bilerikli işleyen şulan. Türkmen devleti bulak bir pozisiyeti var. Bana da attıysan ben prava zaşitini kuramam mıdır? Ben özüm korabilir. Bana da attıysan ben emtin ne dediyseniz şunu edeyinleyip şunu içinliğini özlerini taklak geliyorlar. Sebebi ola pul oğurlak geliyor. Türkmen devleti islenlik vakti. Şolan karşısına cinayeti iştihadden kaldırıp advokat tutup şolara azar verip biliyor. Hiv olmanı. Gününü koymanı. Şol içinden bula hükümet bilen işleyen bolmon mümkün. Kaşburovskem iminni şolardan uğralıp şo çıkışlar etti. İminni şol için men Hacı'yı men bilyen.
Hacif yoksa eğer hacif niyeti olsa, pravazashitni olsa, onu hem oğlanlar kollamalı. İşi şu, borcu şu. Giyce günni ol edaran bedaran onlar aktivistler al küçük kolya demeli. Şolar advokatlar için biz pulam yığnamalı, tapmalı şunu. Şon hem de mekanizm var şu pulları tapmalı. Onun için ne şon yanak yerlere pul veriliyor, mekanizm var, advokat veriliyor. O Özbekistan'da nemen kibara muht advokatı. Cuma yaparım. İmen ne şol Helsinki topar veriyor, yani olan başka bulan hacifde beylekle veriyor. Men ne diyecek olayan? Şol adam evine birdat. Men haçanem Halmurat bilen davam olur. Ne diyor o Halmurat'ın karşısında? Bana ne mi uğratıyor? Video uğratıyor. Giyidlin. Bari men ne du? Men şol için bilyen bu adamın ne ahilli binamışlığını. İnnen gelip bir bulaştıracak olayan şu bulaşık ne hemen getirip biliyor? Şu ikisinin Türkmenistan'ın deportasiye edilmeni getirip biliyor. İminle şu niyet bilenem. İyi giderli 2 gedek 3 gedek video koydular şu. İminle şol için. Şol için biraz haberdar olayım. Kim şu atlam? Şu aktivistleri kollayan olsa bir şolara berekellasını vereyli ivni durayım. Hiç kim Türkmenistan'a uğrattırmayalım. Tapavut yok. Kemiğine mi? Kim? Hiç kimi. Bizim şu mukaddes borcumuz. Kim Berdi Muhammed'in karşısında dil yaram olsa, öz hak hukukunu korap öne çıkan olsa, Berdi Muhammed'e kövmenem, öz hak hukukunu korap, bir zat diyem olsa, öz hak hukukunu men demek halkın kıynam. Bir şolar Berdi Muhammed'in önüne eke koymayalım. Bir şolar korayalım. Haçanem biz şona okuyup bu olsak, şona olsak, halk ayagallığı. Hiçbir minister prezidentin yanına elini şey edip durmayandı. Haçanem bilse daşarı yurtta Türkmenistan'la şonu korap bileceğini Haramzade Berdi Muhammed özün açık tavşırdı kıyırar. Kabinetine kıyırarlar. Biz şonu şu derece etmeli. Şol çinem hükümet her nimet ya bir şolar korap bilmeli yani açık oluyor. Bizim hem mevad etmeli, şolar koracağımız subut etmeli. Şol çinem biz bir topar mekanizmlara Murat Ağdavlen gepleşmiyor. ABS'nin içinde yat şu tadı ayrılman durmalı. Ödem nitolka Türkmenlemeleri. Bütün Orta Asya pravazashitni apay senör toparlayıbilen şiir netip oldu. ABS'nin önüne gitmeyen şu tadı oturacak. Ta Türkmenistan'daki türmelen yağdığını seyrediler yani. Türkiye'nin deportasiye edilmek meselesinde seyrediler yani. Benim aktivistlerimiz ABS'nin öyle korar yani. Human Rights Right'ın başlığı bize söz verdi. Biz siz diktatörün önünde yaka koymardı. Biz şu sözünde onu durdur. Şunu mecbur etmeye de mekanizmle var. Şundan hem hayırlanır. Onlardan hayiş etmek gerekke, onlardan hem talep etmeli. Onlar hem gününe koymalılar. Onlar da ayrıcalık oturan adamlar. Biz şu iş etiyektik. Kahar adamın görk etmesen, talep etmesen, giyeceğini yatırman durmasan, ola da istat etme. Biz şu değebi dövüp, tezi deyip bilen, biz onlardan talep edeceğiz. O ne halk bilen oynatayım. Sen gelip Human Rights Right, onun pristavitülük bununla gelip çıkış edip, hem aktivistliğine oynatayım, biz diktatörün önüne sen yeke koyacak deyip, sonra yeke Türkmenistan'a alıp gitiyerli aktivistleri ola da sesini çıkarmaya oturmalı. O ne hayırlı kurama. Onun özleri cinayet karşı. Biz şolara gün vermiyoruz. Doğru diyeyim Muhammed abi. Benim koşulayan yadınızda bolsa hormatly vatandaşlar Alşer Sakatov, Abdullah Urusov giyece günü çıkış edýärdiler. Şolun ýa bir näçe ýyl eden efirleriniň sagatlaryny görseň ummaz. Ine şuryaly öňe çykyp herket eden adamlar bizi gollaýmaly. Goý bizi tanqid etdin, ol nemäň diýişýärli, ýa-ni tituşkan diýişýärli. Tanqid etdin problemi ýok. Bir tanqid edýän haýdy bir naşy görüşeli. Tökme atmasa bolýar. Näçe çıkışlar etdi Alşer Sakatov? Näçe gowy çıkışlar etdi?
Abdullah dagy biziň elimizden geçdi. Şonu 2-3 ýyllap biz öwretdik çykyşlara. Nähili logistika bolmaly, nähili ýanky temalar almaly, temalar nähili açmaly, hemme zatlary. Ýadyňyzda bolsa başda nähili çykyş edýärdi Abdullah. Öwredip ýanky efiriň daşyna Düş tapaklar geçdi. prosesi öwrenýär Awa, adam. Asres owa. Ine ýöneköy sada oglan Abdullahny şu derece ýitiribildik. Odan öldü gitdi. Gatow biz begenýär. Ine şu ýaly adamlar Abdullah ýaly ýöne bir owul oglan. On dilem owaly, aýdyş sözler hem owaly, pikir ediş hem owaly. Şonam aktivist et bolýan eken. Şolum aktivistiň öňünde barjak aktivist bolup bilýän ekeni. Şoň üçin Hökman Murat Uran Fransadan ýa-da Muhammed Düýji Kanadadan çykmaly, bizim hemmemiz çykmaly. Bu durmuşy biz saklamaly şeýle, aktiv. Onu öňümüz belli bolar, öňümüz diňe bak bolar. Intim gelipýär, sokulma, tennim etme, ay men näme deýin, men pulum düşýär, zat edýär diýip çekilýär bolýyn. Ol ikram kezzap atyl ogul. Bir wezipäni iki bolup paýlaşýan işçilik bolan soň şular hemme zatlary eline alyp türkmen halkan bolan ellerini aýaklaryny ýalapýar. Bir topar ýallaklar ine şolary üns berip türkmen halky ýok diýip bular etçeni edýär. Türkmen halky diýişini gerek ýerde görkezmeli. Türkmen halky dilini gerek ýerde görkezmeli. Türkmen halky muştuny gerek ýerde görkezmeli. Eger biz halk boljak bolýan bolsak. Beýle bolmada ho iksan emheme öňe urunýan bir sowat emheme bütün owan talap ýok. Bolmada beýle. Kim bolar? Şo ýaly türkmen halky aýaga almaly bolunny. Bitse ýok 2-3 kezzaba boýun öp, halk bolup boýun öpýär. Masgarçylyk. Vatandaşlar, men ýene bir temany alacak bolýan Muhammed ağa. Ine öň Niýazow diýip bir türkmen maşatda bir olan bir diktatyryň biri. Ýöne 11 gowy eden zady bar. Ine men aýratyn çykyş ederim şu tema boýunça. Şol şeýle diýipdi. Men yerden alýan halkyň baýlygyny halka ýetiresim gelýär. Egerde men şoda açyp ýa adamlara paýlasam hökman men ýanyňky çynonikler ogurlarlar şunu. Şoň üçin men her kime gazyny muht, suwuny muht, çöregini 1 manat elektr energiýasyny muht diýip edýän diýip ýa hökümetiň kafalyna diýip goýdy. Azık halkymyza ýeňilik döredildi. 2017-nji ýylda Kezzap Gurban Berdimuhammedow aýyn döwletimiz gowy ýaşa diýip iksany ýagny pampersy ýaşullar gürledip bize oraya zat gerekkä biz tülejek. Hemmemiz gülýaly inni pulumuz bar, inni maşgalamyz ýa-ni gülýaly şonu çykyş etdirip aýyrtyrdy, karar çekdi. Aýyrdy şonu. Inni biz Gurban Berdimuhammedow Kezzap milli lider ýüzlenýär. Halktan tebii baýlyklaryň ogurlan zadyny ýerine ber. Bize gaýtar şonu. Öňkü edip türkmen maşyn goýup giden zadyny halka ýetir. Gaz muht, elektr energiýa muht, çörek 1 manat, suw muht et öňkü edip. Egerde sen türkmen halkynyň ýagdaýyny öňküden meter etjek bolýan bolsaň, onu biz seni aýyrmaly. Gatşart ýagdaýda. Sen öňkü edip goý şonu. Halkyň avantajyny, halkyň ýagny tebii baýlyklar peýdalanyş türkmen maşyn goýkudan usulyny goý sen öňkü ýaly. Iýine gaýtar şonu. O senki däl. Ol halkynky. Şoň üçin hormatly watandaşlar, hemme vilayatlarda, etraflarda häkimlerden talap edin. Biziň adymyzdan ýaz prezidenta. Sen gönlüň prezident belliýär, sen aparat prezident bilen işleýän. Ýazyň, öňkü ýaly edip bize berin. Gazymyz muht, elektr energiýamyz muht, suwumyz muht, çöregimiz 1 manat. Men güreş gördüm Türkmenistanda. 40-50 dolar tölenýär jemlek görsem. Bir topar maşgala şol bir uly agyr pul. Ýa 100 dolar alýarlar. 40% gidýär. Näçe Gurbany onu atkaz etdirmeli.
Öňem Niyaz we yalançylyk aýdyp pensiýany ýatyraly. Ine türkmeniň ýa-ni häsiýeti türkmeniň bir däp destury öz ýaşullaryny öýler saklaýar, ýa-ni çağlar saklaýar, öz puluny serediýär, zat edýär, aýrylyp pensiýa gerekkälik pensiýany ýatyran şol adam Niyazyň gulagyna uýup. Şu ýaly halka garşy öňden işläp gelýän kezzap şol. Diňe şoň şammy ýegeni, diňe şoň nazar çüýrük ýanky giýuwsi, bir ýylda ogurlayan puly bütün Türkmenistanyň pensiýalary alýan adamlaryň pensiýasynyň bütün Türkmenistanyň çağlaryň pasobiýasyndan ýokary. Inanyň nähili döwlet bolýar? Oraya güllä ötýän Türkmenistan niýe de başyr ýaly? Haýsy döwletde bar? Ine TikTok'da ýazýar. Türkmenistan ýaly asuda döwlet ýokdur. Asudalyk niýe de görnýär? Köçä çykyp bir iki bolup çykýar, derhol polis düşýär daşyna. Asudalyk o däl. O türme. O türme gyljyň astyndaky asudalyk däl. Asudalyk öz-özünden durmaly. Hiç kim şonu şirket ettirmeli. Ni polis, ni MHM. 10 mopçuk, 5 mopçuk, 3 gürleş asudalyk halk saklamaly. Polisam, MHM hiç kim saklaýarmy? Şoň üçin halkymız öz borcuny almaly, aktif bolmaly, adalatlygy talap etmeli, bikançylyk, biadalatlygy ýatyrmaly. Biz şonu çağırýar. Şunu etmesek, biz şunu kotdan gelecek täzen okuda geç bilen. Şonu talap etmeli. Her kim öz ýerine bir kiçik adım etse, şunu yıkılýar, 5 milyon adam bir kiçik adım etse, ul bir güç bolýar. Bu ikisi, bunu eýýäm gurbanlyk bolmaka ılgap gidip Putin'den güç sorýarlar. Gurbanlyk başlamaka. Ya bilýär hökümetde şunu gorajak ýok hiç kim. Murada men bir näçe zat goşjokdum şuňa göre. Bir ýurtda halkyň herekete gelmegine näçe tam zat barda. Birinciden şu gorkyna aýyrmaly. Sebäbi diktator döwletler şu gorku bilen ýurdu saklaýarlar. Siýasat bilen işiňiz bolmasyn, siýasat teň işiňde sen akylsyzdyrsyň, eýderle, beýderle, türmeleri köbeltýärler, gurýarlar, ýençýärler. Sen günüňe goýan akla gara, sen şahsy durmuşyňa gatnaşýarlar. Dürli mehanizmler bilen adamlarda gorkyny saklap durýar. Hemem garyp saklaýarlar. Şu mehanizm hemme diktatorlarda birden. Enne biz şu wagt şu gorkyny halkdan aýyrdyk. Şunu aýyrmak üçin biz näili çareleri gördük. Birinciden çıkış etýän adamları köpeltdik tanny. Näçe adamla gelip ekranyny ýüzüni açyp ýa sesini göberip ýurdun içinden daşyndan çıkış etdile halk ýekedäligini bilýär. Halkyň betbaççylygy diňe şolaň betbaççylyk däde bütün halkyň betbaççylygy eken. Oňam sebäbi ýurt dolandyryp oturan hökümet ekenini şoňa göz ýetirdiler. Şu zatlary biz geçdik. Bizim yurdumuzda beýleki diktator döwletlerden tapawutlylykda näme? Beýlekler biraz hytyr, halkdan gorkýarlar, halkyň öwüne kemnelýäkäde bir towar zatlary etýärler, halkyň bir bölegini hiç bolmany satyn alyp bilýärler, töweregine ýygna bilýärler. Bizinkilerde o zat ýok. Bizinki bir akmak çöp başı hiç kellede işlänak. Dine doğru bilen taklajak bolýar, yalan bilen taklajak bolýar. Hiç ýyly mehanizmam yok. Bir adam anandyryp ýanyna saklar ýany. Şu en ýakyn adamlara şu akmaklygyny bilýär, binamyslygyny bilýär, bikanunlygyny bilýär, haramzadalygyn bilýär. En ýakyn adamlar. Şoň üçin bize ýetmeýän zat näme? Birinji gorkydy, gorkyny belli bir derejede döwdük, ýanky mehanizmler bilen. İnni yurdun içinde halkı bir yana getirip biler yanak mehanizmin üstünde işlewýär. Nire halkı yığnap bilýär? Halkın yığnanan yerine şu meseleni kalırıp bilecek adamlar taýinlaýar. Şu halk yığnanan yerine şu bizim şahit ýanly atlama halkın içinde aýdy bilse şu talpa dwarasa garşy guraýar. Ozan hakkını talep edip başlayan. Ondan diğerli gel 32 illa
sen töz veren zatlaň nirede? 32 ýyllap Türkmenistanyň baýlyklaryny nire sarp etdiňiz? Näme üçin Türkmenistanyň polisiýele şeýle büýdürgünçilik edip berdi, kanuny bozup berdi? Näme üçin biziň halkymyz Türkiýede közenip kul bolup berdi? Näme üçin mekteplerimiz şedere, näille armiýany, türmeleň ýagdaýly, näme üçin şeýle Türkmenistanyň içinde türmäň ýerleri köp, türmäň ýagdaýy hem şuny ýanak, jydap bolar ýanakdy. Şularyň hemmesine şular ondan jogap bermeli. Şuny halkymyz indi aýdyp bilýär, aýdybam otyrlar. Indi şuny ýygnanyşyp, şonu öwge getirip, şondan talep etmäňine biz mehanizm tapmaly. Şonu etjek bolýanda adamlar ýygnanyp biljek ýerlerine. Biz öň mesalam burduk, ol nemenkini Ýewropa döwleti näme ol? Rumeniýada özi prezidentin özi ýygnan mitinginde özüm düşünmän galy näilli bolan. Özüm düşünmän. Özüne el çarpýarlar bu hadiýdi görse o de. Toňadan gorkdan adam alyp kaçyp gitdiler. Bulam islenlik çäresi şoňa urlar ýanak şunda gorku döretdiler. Şo gorkuny hem döretdik bede. Şol üçin islenlik futbol meydançalarına, çärelerde, aýt namazda, juma namazynda, yine dürli prazniklarda, hatta jygyllyk bazarlary, bir tane polisiýanyň eline pul berden bir adam urup adamlaryň gaharyny getirip bilýär. Şondan hem aýrylanardy. Şu zatlar hem eder, şu haramda da aýyrmak üçin biz hemme zat eder. Şol üçin indi halkymyz taýin ýöne halky ýygnanyp bilýäjek ýerlerini eltip de odan halkyň içinde şu meseleni gowgap biljek adamlar taýinlamaly. Şona metýäk biz. Şolan şu hukumetin içinde näke adamlar öýdem etýär şonu. Sebäbi ola da şundan közendiler. Indi erki türmäge gitjegini bilýärler. Indi otada bir dudoga düşdiler, näetdirip şondan typjagyny bilen akly. Ola da bizim tarafymyzda. Şol üçin biz nämeden nemetýäk, biz o hukumeti perwarod etjek bolamda, bir kanun ýol bilen etjek bolamda, ýaragly gozbolan turjak bolamda, istisnasyň hem peýdasy ýok adam. Istisnas näme üçin? Eger ýaragly bir ýere gelse öňüne durup atarda. Ýöne halk köçede gelip para hatçylykly gel jogap berdiýde ola atylmera ony. Hiç bir devlet hem ruhsat vermiyor adam. Ne Türkiye ruhsat verer şon etmeyene, ne Avrupa devletler ruhsat verer, ne İran ruhsat verer. Sebäbi Türkmenistan'da kanun ökülde ertikun İran'a yetýär bir tarafı. Şol için onu hiç kim ruhsat vermeýär. Halk eger köpçülüklerin gelip öz hakkını talep etdile, ondan hemme komşu devletlerine ortaya hem aladaşı bolar, şu haramda adalar bir ilde çıkaraylı, her kim öz adamdan koyacak olur adam. Her kim özüne yakın adamlarını gözlep başlarlar. Bu şol için men aýtýan, biz perwarad etjek bolamda. Biz kanuni yol bilen divaresin öňüne baryp prezidentden atjak sorajak bolýar. Näme üçin biziň halkymyz şeýle garyp ýaşaýar? Ola Katar, Emirat, Arabistan, Kuveyt, Oman bar sistemler hem demokratik hem de yöne hükümet yol başçıları neftten gazden gelen pulunu öz halkına veriyor. Şoları elleğirene, şolardan oğurluk edene. Şol için hem trilyon dolar zapas pulları var. Şon o takbıtap kapitallajeni edip şondan gelen peydadan hem halkının gülmeğin yağdayını kovlatıyor. Çöllüklerin içinde ulu imaratları vurup dünyanın en business centerlerine vurup bu haramda da kardı pul verdi. Bizim neftimiz, gazımız olurdan hem köp. Neymiş şu haramda da oğurluğa dediğin için bizim halkımız Türkiye'de kul olup. Belarusya'da közeniyerli, Orsiye'de közeniyerli, Avrupa'da közenip böyle. Öz çağalarını görüp bilen aklı vurdum içinde. Şu haramda da esası sebep geldi. Haydi bir Arap'tan, Saudi Arabiýadan başka yurtda iş etmeyene gitdi. Bir yerini. İmigrant bolup başka yurda gidip durdy. Katar'dan haydi bir başka yurtda kul bolup bir. Aydın bir yerini. Başka yurtla gidip şu tada kul bolup bir. Şola näme üçin?
Hiç adam yok. Ne ekarançılık var, ne maldarçılığı, ne senagatı var. Ne alımları var bizimki yana. Sovyet Sovyutu'nda köp alımlarımız var dedi. Dine akıllı neftten gazdan gelen pulları bir tanrığa yığınap şonu sıkşitli, ekonomli, gerek yerine koyup hem yurda ettirip biliptirli hem halkını bakta getirip biliptir. Men onu abraz esedip aydama. Göne şon yana Avrupa devletlerine bak. Şolon kıyın alıp bizim etmeli şonu. Ol bizim malımız, bizim çağılamızın, geleceklerimizin malı. Bu karamdağdalı şunu oğurlayıp keyfedip böyle. Şona ruhsat vermeliler. Gattor diýen Muhammed Amenem goşulýan bizim halkymyz häzir Belarusiýada, Rossiýada, Ýewropada ýa Özbekistanda, Türkiýede işlemeliler. Şolun halklary gelip bizde işlemeli. Bize hizmet Bizde etmeli. mi mümkinçilik Men var? ýadymda 90-njy ýylda men biznes ýaňy açamda türkler ýaňy gelip başlanna ul bir firmaň weki ýolbaşçy gelip maňa biznes plan edip men oňa pul töleýärdim. Men bize işleýärdi. Bizim firmamda işleýärdi. Biz töleýärdik şoňa. Menem orta hili firma bir üýtgeçik firma däldi. Ýaňy başlan wagtlarym men töleýärdim şoňa. Biznes planlary oňarýardy. Neme diýärdi? Türkiýeden ýörüte gelen bir ul firma. Näme bolup 90-njydan? Ine birinji diktator geldi, ikinji diktator geldi. Olara baýak gitdi, bizim garyp bolup galdyk. Ine bolunlar. Hemmelerim daşarypdan gelip ýurt alak gidip oturýarlar. Sebäbi ýanky hökümet bilen ogruk edýärler. Bile. Baýlyklarym gidip ýatyr. 34 ýylda näçe pullar daşyna çykaryldy. Näçe TV baýlyklaryny çykdy. On hasabyny atşýardym berýänim ýok. Soraýanam ýok diýsene. Gaýtyp arkadagy şöhrat, alawaly ferdary şöhrat bir maskara bir eşdilmejek zat gyýryp ýanky beginip aýaklaryny ellerine oşap ýörler. Bolmada ho bu ýaly. Olu ýalan bir çmo däl ha bolmada bu ýaly. Murad ağa, ne şu Niyazow diýen adam şeýle bir haramdada adamdy. Hiç bir Türkmenin özenini islemeýärdi. Maňa Türkmen bankyň başlygy şol ýörüýte aýtdy maňa. Ol o ara gatnaşym Muhammed diýdi. Şu baka diýdi. Valyutny kredit alama diýdi. $30,000 köp aborody bar firmalar diýdi. Ýörüýte Niyazowyň özü kontrol alyp şolary bankrota düşürmese ýaty bilen akşy karamda dedi. Bereke degen eýne aýdyn sözleri. Niyazow şeýle bir karamdada di. Bütün biznesmenleri çala işlep başladı mı? Ösüp başladı mı? Şolar bankrota düşüp türmäe batýardy. 90-91-nji ýyllarda döredilen, açylan registrasiýa eden firmalardan biri bämi işlep durar. Ýok. Batymly. Mümkin nädir? Özüm tagamantı pany ýokdur. Ya türmededir, ya öldürülendir, ya kaçıp gidendir. Biri yoktur. Inni bir topar akmakla şu biznesim gowy diýip şunu begenip böyle de eger şu haramdadydy şolar bankrota düşürmese giýje ýatyp bilmeýär. Sebäbi ola potensiýalny olaň düşmany. Ama potansiyel düşman doğru yani. Şol üçin bir daşary ýurtlar baýatýa öz halkyna kanym. Öz halkyndan aralýa bir binamyz. Şol üçin daşary ýurtdan haýdy firma gelen bolsa pul ogurlap gidenler. Ýöne bizinkilere ettirtmeýär. Gün merenak Türkmenler baýatmaýar. Doğru yine bir vatandaşımız şuraya soru oýada. Bir globalizasiýa garşy ýanky identiçni Türkmenin identiçni Türkmenistanyň identiçni ýitirmäli. Ol konstitusiýada ýazylar. Biz konstitusiýa hormat goýmaly. Konstitusiýany hiç kim bozmaly. Globalizasiýa diýdi, o diýdi, bu diýdi. Konstitusiýada berkitmeli we şonu hormat goýmaly. Şoň üçin ol ýol başa bagly. Ol Türkmenistanyň esas kanunyna bagly. Şo kanunyny ýitirmeliler. Kanunyny dogry bir ýanky düzmeliler, şonu ýitirmeliler. Indi şonu ýitirdiňimiz ýitip gidýär hemme. Şoň üçin
Ol ýolbaşa bagly däl, halka bagly we halkyň çykan konstitusiýa bagly. Muhammed ağa, indi men şuň 3-nji efirim bolýar, ýalňyja da bir video üretdim. Häzir Şu İran montajda meselesi deyip geçeyli ha, yankı. Irany gaty dogry diýär. Ha. Şoňa dek geçeli. Ine şol Mahtumoly Furagy, bizim şahyrymyz, ýazyjymyz, bizim filosofmyz. Türkmene de degişli ýeri bar. Irana da degişli ýeri bar. Beýle halklara da degişli ýeri bar. Şol Merkez Aziýada bir topar ýygallyk gitdi Iranyň, Türkmenistanyň. Bir topar gaty güýçli zatlary öňe seredip aýdyp gitdi. Ine şonuň şu ýyl her ýyl ýa may aýynda şonuň dogulun güni şoňa bagşlanyp ýa-ni günler bellenýär. Şol arada Muhammed ağa Iranyň geçýän zatlary aýtsaňyz, men soň Türkmenistanyň bolup geçýän zatlary aýdym. Sen şu demesin goýa videosunu ben taňa uğrattım. Burada bir tane video vardır. Vatandaşlar şu İran şa wagtda hiç wagt Mahtumolyň adynam tutulmaýardy, käm bir ýaman gyn tutulýardy. Şol üçin şa döwrüne Mahtumolyň ýadygarlygy hem ýokdy, hiç zat bellemeýärdi. İranda şa wagt aýrylandan soň ondan Türkmen aktivistleri Türkmen Zehrani öz avtonom upravleniýa alıp odan Mahtumoly güllerini biz şondan neme edip başladık. Mahtumolyň kitabyny çykardyk, täzeden neşr etdiler. Neme goşgularyny okuýardylar, aýdym ta ondan giňden neme edip başlady. Ondan bir Mahtumolyň güllerini bellejek bolup şo ýyllarda Aktokoýda şoňa oly Hudaýoly bütün adamlar çağırıp yüz miňlerçe adam geldi. Kim goýun, kim zıgır, kim düýemi, ay tüwi zat hemme kişi halkyň özi. Getirip şo Mahtumolyň o wagt ýadygarlygy ýokdy. Şo taýda şonu bellejek bolup hökümet döküldi de şol gadarlary öçürüp tüwler, ýuwulan tüwleri alyp gitdiler. Mallary alyp gitdiler. Ýani şon ýana Mahtumolyň güllerini bellemäge garşy İranyň häzirki hökümeti. Näçe ýyllap şu dowam etdi. Ta Türkmenistan öz başdak bolýança. Türkmenistan haçan öz başdaklygyny ýylan edenden soň ozan İranyňky türkmenler de ruhlanyp başladylar. İranyň hökümeti hem gorkup başlady. Şu milli ruhly adamlar ozan oňa da problem edýär diýip ozan hökümet mejbur boldy bir towarda adam mümkinçilik döretsin ýa gözüni ýumdy. Ozan Türkmenistanyň prezidenti İran'a geldi. İran'a gelende daha on öňüne çıkışları halkın. Şunu öňünden karşılayışı ol İran'a için gören onu. O hükümet şunu var ya, Niyazov'un gidecek köçelerini aydan orada bir köçeden gitýärdi de halk çotak dökülýär, ondan başka köçeden gitýär, otak dökülýär. Şeýitdirip biýawray boldy İran hükümeti şu ýollary ýapjak. Ondan Türkmenistan'ın öz başdaklarynyň İran türkmenlerine täsirini etjek bolýarlar. Ondan İranyň içinde İran bilen Türkmenistan gepleşdiler, halk pul ýonady, ondan ýadygarlygyny gurdular. Birinji gedek Mahtumolyň mazaryny, Mahtumolyň ýadygarlygyny gurdular. Häzirki geçirilýän adam şo taýda nemesi bardyr video. Indi şondan beri her ýyl Türkmen aktivistleri Türkmenistanyň hemme şäherlerine Mahtumoly giýjelerini belleýärler. Şun öz boluşly bir protest döwürler. Yani şuna näçe adam köp barsa, şonça hökümet şu halktan gorkup, şuna ozan hormat goýup başlaýar. Häzirem ýani nemäni Mahtumoly giýjesin halkyň özü döwlet kömegiden al. Halkyň özü pul goşup, halkyň özü pul ýygnap, hayır sogabatyny şu tak eltip, mal öldürüp, jan öldürüp, şu taýda sadaka berýärler. Her ýyl şoňa däwe uruly. Şu ýylen yaman köp adam ýygnany, videosunu goýdum burada şu. Awu. Ha. Yaman köp adam hemme şäherlerde berilenýär. Hemme şäherde diňe neme Mahtumoly iň zavrşaý şu Mahtumolyň ýadygarlygyny var, şu taýda belleýär. Şu taýda goşgu goýarlar. Men uradan mı nemet? Murada, men uğrattım bir yerim sana yani. Video diye. Aha işte. Oyun şunu. Ha.
ota adamlı doğulya şotay. Yörüyte bariyarlı. Şu atlan İran'la ait namazlı, kurban namazlı. Hemmeti öz boluşlu bir protesti uğrayan. Milli duygularını kaldırmak için. Biz Bahadırız, biz Türkmenleriz. Biz hakkımız talep ettiyen demek lozinge uğrulu. Şu an hem yerde çalabırdat bolsa Türkmenliğe yiyen birleşiyede öz haklarını talep edip başlayan. Yöne o tarda Mahtumoli'nin hakiki koşkuları. O tarda Mahtumoli halk bilen. A Türkmenistan'da oldu. Hem Niyazov hem Berdi Muhammed bu haramzadalar onu oğurladılar. Ona önkü eşiğinden çıkarıp onu felli koydular. Öz boluşlu obraz öğrettiler. Onu hanın hizmetine geçirdiler. Onu bir tovar yallakla, bir tovar haramzadalar eğlediler. Gelin Mahtumoli'ni hakiki Türkmen halkına öğretip verelim Türkmenistan'da. Bu haramzadaların eline tavşırmayalım. Bula mescitlerde Kur'an ederek ruhname okutup başladılar başında. İnni haramzade Berdi Muhammed'in haram kitaplarını okutup böyle. Mollalara bunun övleri buyruğu verirler. Kurbanlık mal çalmak olayamaya, çalmalımaya, çalmalıya, mescide kim gelmeli, neyme vaat etmeli, neyme vaat etmelilerini. Bula dinem haramzade iyi çıkacak bolu. Şol için bula hem bizim yurdumuzun malına iyi çıktılar. Hem bizim deyip desturumuza iyi çıkacak oluyorlar. Bula hem bizim baydağımızı öz hasabına vuracak oluyorlar. Gelin şu haramzadalardan hem baydağımızı alayım, hem yurdumuzu alayım, hem dinimizi hakiki halkın dinine uğrayalım, hem Mahtumoli'ni bu haramzadaların elinden alayım. Bula Mahtumoli'ye şikayet getirmesinler. Mahtumoli'ni oyuncak etmesinler. Mahtumoli hemişe öz halkı bilen bolun. Halkın derdini aydan, halkın bir devlete hizmet etmeğini aydan. Hemmemiz öz yurdumuzda iyi çıkıp, öz mülkümüzde iyi çıkıp, öz yurdumuzda, öz halkımız baklı deyilip çıkış eden adam. Öne çıkan adam. Şol için göreşen adam. Şol için hem İran'da hakiki halk Mahtumoli'nin eyedi. Mahtumoli halka hizmet ediyor. Doğru diýen Muhammed ağa ýöne ýene bir zat aýdyp geçmeli. Ine şul diktatorlar bizim taryhymyzda boldy. Bizim taryhymyzda geçmiş ata-babalardan gelýän, goýup gidilen hakiki taryhymyzda oglap öz taryhyny Türkmen maşy, ruhnama, häzir Mälik Gurban Gulyç, Gurban Mälik Gulyç, Serdar eýle beýle näme gerek şular? Şunun taryhyny häzir Türkmenistanyň kitaplaryna salyp taryhymyza ogurladylar. Ogurlanmadyk zat galmady, men şondan gen görýän. Paraha dafanyň aşagyna bolup geçýän zatlar Hudaý saklasyn. Parahat däl, asmanyň aşagyna bolup geçen ok. Onuň biz gidirýär häzir hemme zadymyzy. Öňem gidirdik diýsen bolýar. Inni entek alyp ýygyna goýmak şansymyz bar. Şonu gidirmäliň watandaşlar. Gelin şu parçany dinledelim Muhammed ağa. Ýa-ni watandaşlarymyza. Ya şu Mahtumoli gulları şu. Ola Mahtumoli'nin yerdi şu. Ya Hudaý can sen sakla, karanlıkta yollarda, saklı dolu çakarlar, bu akmayın sürdürde. Şulan hemmesi halkın pulu bilen ediliyor. Hükümetin pulu bilen ne? Yolum dünya tamına, haram sözler dillerde, men bir yediğim demen kemik. Muhammed ağa, näçe şu ýerde arkada şöhrat, Alabaly Serdara şöhrat diýip ýazylan. Men şu kadrlary görüp bara. İran'a Türkmenistan diýetim gelýär. Türkmenistana Berdi Muhtan diýetim gelýär. Düşür ýaly bolmady. İran'a Türkmenler
Türkmenistan'daki Türkmenlerden gaty ýokary hille Mahtumul Pragyň bayramlaryny geçirýärler. Özü goşunt koyup Türkmen diline, Türkmen goşgularyny bütün dünýä tanıdýarlar. Indi Türkmenistan'da 27 iyun'da Türkmenistan'ın yani Sunwat işgärlerinin günü diýip hasaplanýar we Mahtumul Pragynyň paýeza günleri günü diýip hasaplanýar. Bir gün. Egerde Eran'da bir näçe gün Mahtumul Praga berilýän bolsa, onu Türkmenistan'da bir gün berilýär. Yani olam Sunwat işgärleri bilen bile şu günü paýlaşylýar. Ine Türkmenistan'da näme Mahtumul Praga diýär. Ýöne arkada üçin, arkadan çäresi üçin bir kiçik obyekt açmak üçin bir topar adamlar sürüp, lenta ketip, video düşürüp, arkada şöhret diýip gyrylýar. Ya-da mejlis geçecek bolsa bir topar ýanky arkada gelýär diýip bir topar adamlar jemläp uly bir ýanky çäre ýatýarlar. Men düşünem o. Bizim halkymyzda näme boldy? Näçe biz hakyky düýp zatlara ünsöremdik. Bir tiýlikli, bir nokut ýal bolup geçen zatlar gurbanyny diýdiler diýdi, şu zatlar ünsörýär. Hani bizim taryhymyz? Hani bizim genofonumuz? Aňardan gelýän damarlarymyzdaky adalatly ganlar nirde? Näçe biz şu zatlara ünsöremdik? Bir topar adamlar ýallyk bolup gidipdir, çepekçi bolup gidipdir, tituşka bolup gidipdir. Birek birine şunu uğraştım. İkiden miri diye şugulçu diye mıradağı näme derdi? Aho şugulçu ýokardan gaçan o hem doğunun garnaşın dwayurnyň onyň munyň emheme ýokardan gaçan o hem doğunun garnaşy gülüş bolýar öz araňyzda. Tohum bilen ýygnan sadaka barýany o emhemede işleýän dämi? Açyk bir halky ünsör o sen halkyň nimeden bolma. Sen o emheme şulçuluk edýän açyk sen agdyň bek takla o halk garar bir gün öz-özüňizi ýanky performatiwit edilen zokmy? Ya oňa da arkada gerekmi? Bahany gözlemediler, bahany özüňizde. Muhammed ağa, şuňdan efir gutaraly, ruhsat bersen. Bir minutda aýtjak dadyňyz bolsa, aýdy bilersiňiz, ketiňiz eren o. Ha, bol. Burada men bir aýdym gelýär. Gönde Berdi Muhammedow Niyazamın elini okşadı. Kasam içti. Elim uğrasın, ayağım uğrasın, dilim uğrasın, şuna dili yetirefem deyip. Niyazov ölenini ortayadın gaziyetlerine yürüyte, pul verip makala yazdırdı şu son oğulluğunu. Tevavi birden fikir edamasıyla men kakamı öldürüp geldim deyip. İminni şu partizireyeni ayıracak olup bir makala yazdırdı ort gaziyetlerine. Şu Niyazov'un oğlu eken, Nibraş'ın oğlu. İnnem, gözde neçe yıl oldu, bir şey. Eğer şu Niyazov'u kovgörýän bolsa, yürekten şoňa hyzmat etýän bolsa, eger yürekten şu ýurt üçin bir zat etýän bolan bolsady, şullem soňky näçe ýylyň içinde bir gerek şoň adyny ýatladym şu garanda. Şoň adyny tutdumy? Bir. Şun ýana karamdada tez arkada diýär. Tere şol öwýän adamlara diýjek bolýar. Utanın. Şu adam şunu östüren, yanına taklan, özüne kaka diydiren, kasam içtiren, şuna miras kaldıran adamın adını tutanak şu karamda. Şol için ben çöp başı diyen şu karamda. Bir binamız kuturan adam. Şol için bizim halkımıza yetmeyen de dine şu yan korkuyunu ayırmalı. Näçe tani öňe çykyp biljek adam taýinlamaly, halkyň ýygnap biljek yerlerini ýygnamaly. Oňa psikotoriýa myň diregi ýok hiçde. Diregi ýok. Näme diregi bar şu? Näme? O adammy ýok, gepler bilen adammy ýok, aratsamy ýok, bir ideologiýa daýanýan ýok, dost deň düşmanmy ýok, narkomanmy hawa
Zalim mi? Zalim. Neymi aydıp bilecek adı var şu karamda. Neymi tohum diyeceğim getirmeyen değilsin. Ben arasta işledim. Kardeşim getirmeyen değilsin. Bütün kardeşler Türkmenistan talab oldu. Kanuna boyun ben değilim. Kanunun haydi maddasına şu layıklık değişli. Haydi birini ayıttım. Ne men hatabına yaşayıp bir şu karamdan ayıttın şunu bir kanun esasını ayıttın ben o şunu yana halal pul kazanıp şeyle yaşayan. O zaman haydi mi olur şunu kollap bilir. Haydi yaşını şunu kollap bilir. Haydi hükümet yolbaşı şunu kollap bilir. Haydi prokuror şunu kollap bilir. Haydi sudya şunu kollap bilir. Haydi kim? Yöne hazır hiç kim geplemeyen için emmesi kulalı gulluk yana görünüyor. Şol için şunu devmeli vatandaşlar. Şunu devecek de olsak korkuyunuz ayırın. Yurt dedin ki siz yekede aktivistler siz kollaya, siz aktivistleri kollan, aktivistler haramzade vermeyli. Şunu eğer taklat bilsek aktivistler hiç gayet akidi bilmese anlayık bizim mutluğumuz. Doğru. O zaman hükümetin içinde kimini isterler, muradağı da muradağı olur. Muhammed ağa. Yani o bir temayı atlattın men şunu görkezimden. Yalnızca bir arkadaş şöhret dip yani nimede. Doktor. Yine ikinci memdingdi. Mem demek bir gülkünçtaatda, bir idiot gülkünçtaatda gülkünçtaatın bir akıllı intellektual ýagdaý bolýar. Ýöne gülkünçtaatın bir idiotik ýagdaý bolýar. Gynan tapda bizim milli lider dip özüne at goýan adam idiot. Yine de kazandy täze memdingdi. Gelin dinläliň näme diýär bu adam? Республикой Татарстан, Российской Федерацией. То есть плодотворной связи с татарстанскими коллегами является показательным примером эффективного взаимодействия в контексте развития как торгово-экономической, культурно-гуманитарного партнерства нашей страны с Россией и с ее направлений. Dinle. Son hemen dinle. Особо хотел бы отметить поддержку культурно-гуманитарного партнерства нашей страны с Россией и с ее регионом направлений. И особо хотел... Görüyor musun? Направление söyle hiç yere gelişen o. Ona koşup koyuyordu. Men yana bu gürleyen adını bilýän käbi, eşdiýän käbi. 2017-nji ýylda şunu aňlyk gödi. Bu gürleýänne faz kengede baýdýady. Yani iýiller Gurhan faz edip aýdýan bolsa, bu sözlerini faz edip aýtmaşy. Kellikdi. Onam 2020-nji ýylda DWT topory muny tanqid edip geplemäni öwrütdi. Onun eline gitar alıp yani bir topor aydımlar aydıp gitara yani notalar nimetmeyen yani akortlar alman gitara çalıyor. Onan DWT tanqid edip gitarasını oynadı. Maskarasını çıkar. Şimdi şu adam şunun yankı çıkışlarını koydurmasak bolmaýar ya. Bu ne çıkışsa bütün dünya üstümüzden bilýär. Şoň üçin ýadynızda bolsa ine bizim kanalımızda yine görkezin bizim kanalımızda bir minut. Bizim kanalımızda garap 12 milyon 45 milyon prosmotr bolupdyr Muhammed ağa. Yani Türkmenski prezident idiot diýip men bir video gördüm. Hay bir içim mutlu bolýyn. Bir 2 saatdan men video ýatak goýdum bolýyn. 45 milyon prosmotr alypdyr. Ve şoň yani kommentarlaryny etdim. Inni Gurbany Berdimuhammedow öz çykyşlary bilen bize täze dörejelik ýa-ni şoň ikinji bölümni ýatamana mümkinçilik göretdi. Biz hökman şoň çykyşlaryny kesip hakyky idiot doňsuz ederýärli videoçyklar ýatak halkyna ýetirer. Şul adam ne ideýasy bar, ne pikir bar, ne gurläp bilýär. Giýje ony türkmen halkyny bütün dünýäde masgar edýär. Biz şonu tuğ eder. Muhammed ağa şunun bir efir uturaly. Var. Yine bir gerek ýatlayan Gurbanlyk bayramına biz çıkmaly. Cuma
namazyna barmaly, biz üýüşüp görkezmeli. Biz türkmen halky, biz diktator degişler, biz gurbanyna degişler, biz olaň gullary däl, olaň mallary däl. Biz öz başda halk. Bizim ata-babalarymyz, bizim aňyrymyz gaty güýçli. Gurbanyna degişler ýeri ýok. Biz çüýrük tohum däl. Biz şonu tuğut etmek. Şoň üçin Gurbanlyk bayramyna çykmaly hemmemiz. Biz meçitlere barmaly. Netip bolsa erti bolar, bir gün bolar. Biz hökmen şunu aýrýar. Häzir ine hökümet özü arest etjek bolýar. Gurban bermeli. Ýüregi düşdi ýa. Şunu arest etmesek biz özümüz psixolog gibi oturýar ýa. Ine üýüşüp etjek bolýar. Hormatly watandaşlar, indi çykışlara çelli hoş sag bolun. Görüşi duruzmollar. Ertir men prezident bolayın. Muhammed Ağa prezident bolsun. Beýaşy meret tahat kim bolsa şo bolsun. Biz prezidenti kanun esasında işlep öwrülmeli. Onun için biz aktif bolmaly. Men sizi şunu çağırýan. Diňe bir günler hemme wagt aktif bolmaly. Bizim hemmemiz Abdullah bilen Alşer bolmaly. Ine onu bir daşaýtdy işlemek. Onu Belarusiýadan, Ukrainadan, Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, İran'dan, Afganistan'dan, Gruziýadan, Rossiýadan hemmesi gelip Türkmenistan'a işlerde bize kalmadılar. Bizim geleceğimiz bu. Hoşça bolun. Burada bir zat aýdaýyn men, ýani çemen näçe edek çykyş etdi, çemen öre yaman aktiv ayal, aktivistleri oraya tüwelemesini yaman begenýän. Ýöne men Halmurat töýünden ören narda men ýene bir gede aýtýan, Halmurat eger binamyz bolmasaň, biýgöjdan bolmasaň, eger çala watanyňy söýýän bolsaň, onu aktivistleri golda. Öz toporuňyza aýt, gepleş ýotady. Hökmensiz aktivistleri gollap çykyş etmeli. Şonu etmeseňiz, men aýdaýyn, halkyň öňünde de biýabry bolarsyňyz, siziň hemme gurrunlygyňyz yalan. Biderek manasız gurrunly, biderek halka alacak bolýar. Göl tapar çykyş etdi, Hanamov çykyş etdi, beýleki prava zaşitnikler diňe siziň toporuňyz. Ha? Araşýan şo toporum hökmen biziň aktivistlerimizi gollap çykyş eder diýip arzu etýär. Sag bolun. Diňe olýar halkyň haky bar diýip bir toporum. Geldik ýerdeýiz. O da olary da men. Onuň tek bir gedek aktivistler gollap çykyş etýär. Özüm prezident. Özüm halkyň haky bar diýär. Utanmanam diýär. Näýli halkyň haky bolsa, siz halk çykan adamlar onu haksız etýäňiz. Ona alyp gitýär, siz sesiňizi çykaranda. Näme bokuny diýär. Gowunu alyp durma, geldik Arizow. Gerek dedim. Wagty geldi. Hoş sag bolun. Hoş sag. Indi gepleşip geçerli. Sag bolun Muhammed Ağa.